Bereketin nämedigini düşünýäňizmi? Zol mübarek bolsun da mübarek bolsun agzymyzda. Bir-birimiziň toýlamyza baramyzda, bir-birimiziň öýlerine baramyzda, egin maşyny gutlamyzda, çağasyny gutlamyzda, ha mübarek bolsun, Allah bereket bersin, mübarek bolsun. Şu mübarek bolmak diýen manaň üstünde fikir edip gördüňizmi? Aya sen özüň bir insany mübarekmi? Aya dünýä gelende onun munyň dogasy we çağaňyz bolmy, mübarek bolsun diýilýän doga saňa siňipdirmi? Aya öýüňe girende, maşinalaňda, egin maşly bolanda, qari bolanda, ahun bolanda, bir medreke, lisansa, bir işe girende, halk sana mübarek bolsun diýende, aya ferişteler hem amin dip, waqanna şol işinde bereket tapdyňmy? Bereket kadam be kadam, belki qarş be qarş ýaşaýyşynda gerekdir ha. Bereket näme? Haýsy bazarda satylýar? Kıymatı näçe pul vermeli onu almak için? Yok, bereket diýerleri pula satylmaýar. Bazarlarda tapylmaýar. Bereket diýerleri bir bereketin eýesi bolan, bereketin halyky bolan Allah Zül Jalalyň hut öz gafasyndan dilenip alınýan zatdyr. El bereketu minallahi azza we celle. Peygamberimiz aýdypdyr, bereket pagat Hudaý Taalanyň gafasyndan alyp bolar. Tebarakellezî biyedihil mulk. Mülkü seltenet öz elinde bolan Allah'ın elinde vardır bereket diýerleri. Hazreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu an 30 ýaşynda musulman bolupdyr, 36 ýaşynda da dünýeden ötüpdir. Neçe ýyl musulmanlykda gezdi? 6 ýyl. 30 ýaşynda musulman bolupdyr, Peýgamber janyň ýyzyna düşüp tabi bolupdyr. 6 yıldan sonra 36 yaşında da dünyadan ötüpdir. Bilýäňizmi dünyadan öten wagtynda näme ittifakatlar düşdi? Ki Peygamberimiz aýdy, "İhtezza arşur Rahman li mawti Sa'd ibn Muaz." Sa'd ibn Muaz dünyadan öten wagtynda arş titremäni durdy diýär. Subhanallah. Ferişteler de ýani ağlamany durdular. We cenazasyny okuýarlaryna ferişteler sip gelip namazyny okuýdylar. 70.000 ferişte gelip Sa'd ibn Muaz'ın cenazasyna şeriket etdi diye Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Näçe ilim üçin şu ulu makamatlara yetdi ha? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın özüne aýtsak dälmi? Adamlaryň akyllaryny heýrana goýupdyr. 40 ýaşynda peýgamber bolup, 40 ýaşynda din dawet edip başlapdyr. 63 ýaşynda da dünýeden ýetipdir. Näçe ýaş? 23 ýaş. Fakat 23 ýylyň içinde ne kadar dini awadan halatda dünýä ýüzüne ýaýratypdyr. Asan dinne häzir ony çellin biduna jogap hiç bir soragy goýmapdyr. Allah'dan dile bereketli bolup ýaşaýyn. Az onun içinde gowruk ýelyp boş çykyp gidamaýyn. Bir iş bitirip giden adamlardan bolaýyn ha. Malymyzda bereket bolsun. Azajyk mal bir toforla vardır. Dogry aýlygy ýok, güllügi ýok. Amma ýene de arzkalynda bereket bar. Bir tovarlar aylık bardi, milyon hesaplarına girip çıkıp durandır. Ama hemişe zeyrenip şikayette yetiribilmeyen yörendir. Bereketi yok malında. Bereketi necre adam özünde saklamalı, necre vücuda getirmeli. Men bir iki sancak yol aýtjak, wagtyňyzy alyp ýad etjek däl. 2 tane usullardan, formullardan kişi ikisi kän etegindäki mejmuany ýüşüripdir. Şu ikisini gaýym dursaň, daýaw dursaň, senin vücudyň por bereket bolar. Senin bir insany mübarek bolarsyň. Qadammasan ýeriň, tutun işiňdäni bereket bolar. Bira Hudaýyňy ýokdan bara getiren Allah Zül Jalali wel Cemal, bir de Allah'ın bendelerini. Hudaý Taalany özüňden razy sakla. Gör ohum ýaşaýyşyňda näjere bereketler bolar. Allah'ın buyrugyny et diýen işlerini etdigiz. Kaç diýen işinden kaçdygiz. Gör näjere wüjudyň bereket alar. Allah'ın mahlukatynda başarsaň şolaryň göwünni tap. Eger Allah'ın icazı berýän ýerinden bolsa, razy et we şolaryň däni alkyşyny allagyz. Eger günaha buyurmayan bolsalar, masiyete buyurmayan bolsalar, şolun hayır duasyny alladyr. Yaşullar va, merizler va, hatta çağıcıklar va. Bir mehr ve muhabbet özünden şolara köküdüdür.
üýşmeleginde hoşlugyna we nahoşlugyna özüňden bir hyzmatlar şolara kökezdedir. Bazaryňda we tükanyňda iş bitirip biljek bolsaň iş bitirdedir. Halkyň alkyşyny alýar, wujudyňa bereket iner. Mahtumul Hakymyz aýdýandyr. Adam ogly awaradyr, asydyr. Bir söz diýseň ýaxşy äriň besidir. Bilip bolmaz hakyň dosty kaýsydyr. Alkyşy köp alsaň işiň oň bolar.